Ya da naşı projeni alya argıladığında yer titrendi kormuş olya. Longitudinal olya, wavelength olya. Salam mehribarlar. Bugünkü mertebe yapışığının nöbetdagi sany tedim bilen. Bugünkü yapışığımızda Balkanabad şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika derslerine ýürütüleşdirilen 22-nji orta mektebiniň fizika we astronomiýa muallimi Şamradowa Gülalek Ahmuradowyna gatnaşýar. Muallim, sizi gepleşigimizde hoş gördük. Hoş bulduk. Muallim, özüňiz bilen gysgaça tanışyp aýsaňyz. Men 22-nji ýürütüleşden 22-nji orta mektebim fizika we astronomiýa muallimi Şamradowa Gülalek. 1999-njy we 2003-njy ýyllar aralygyny Maltumuladyňdaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň radiofizika fakultetiniň radiofizika bölümini fizika muallim, radiofizik ve fizik diýip gutarduk, tamamladyk. 2003-njy ýyldan soňra Gıdlarbatdaky 19-njy orta mektebe fizika muallimi diýip kabul edildik. Bäri 22-nji mektebe 2013-njy ýyldan bäri gelip, şondan bäri 2020-nji ýyllarda ähmet çekip gelýär. Muallim, şu käri saýlap almaňyza sebäp bolan ýagdaýlar barada görürmersiniz. Men ilkinji halifalym enem atam. Ejem bilen kakam. Kakam köp kitap okuyan, ejem öýle muallim maşgalan emesinden dönüp ötön. 6 doğan, 5-imi de muallim ayarlı onlar bolup. Ondan men hilliýeni muallimçilik kärine men çağalypdan sajykda öwrünen başladım. Çağalar bagda öwrünen başladım diýsem bolýar. Muallimiň maşgalasyna terbiýelendim diýseňizem ýalňyşmar. Başlangyç bilim beren Oğul Şeker muallim bar. Oğul Şeker muallim elimizden tutdy, berk tutdy. Bilim almamız üçin elinden geleni etdi. Sonra asıl men özüm matematika muallimi bolup, fizika matematika bolmama sebäp bolan. Mektebimiň direktori Nur Esenif ýoly muallim. Onuň matematika muallimi Gülgeli muallim. Şular matematika akşamları görüp, ansat matematika işlenýän usullary görüp, matematikadaky täsin wakalary görüp, men özüm hem fizik hem matematik bolmagy istedim. Asıl kosmonavt bolasym gelýärdi. Yani yine de sonundan muallimden bana maslahat berdi. Sen en gowy etip biljek zadym muallimçilik käri. Muallimçilik uğurda üssen, muallimçilik käri bilen meşgullansaň, sebäbi oňa seniň aklyň we bilimiň ýatkynlygy bar diýip maslahat beren muallimlerim köp boldy. Hatda ene tama gelip menim muallim bolmam isläp, öýe çyle gelen muallimlerim bar. Toýlama görýäňiz we muallimlerim öz okuwçylarynyň geljekde haýdykär saýlap aljakdyklary barada synçy bolýar muallim halky. Ýa-ni şolar siziň ukybyňyzy açyk bilipdirler. Indi häzirki wagtda näçe ýyl bersiz şu muallimçilik kärine ähmet çekip ýörsiňiz? Şu ýyllaryň içinde ýeten tepkitleňiz, üstü gazanan üstünlikleriniz barada aýtsaňyz. Men 2003-njy ýyly okutardym, tamamladym uniwersitetde, şondan bäri muallimçilik kärine. Fizika muallimi bolup işlep gelýärdim. Üstünliklerime 22-nji mektebe 2013-njy ýylda başladyk. Üstünliklerimiz kän sanardan sebäbi mektebimiz ingliz dilini, fizika, matematika, astronomiýany, himiýany, biologiýany, informatikany ingliz diline çuňlaşdyryp öwredilýän mektep. Okuwçylarymyz üçin uly amatlygy bar. Yani okuwçylarymyz hem ingliz dilini öwrenýärler, hem fizikany öwrenýärler we ders ara baglanşygy ingliz dilini köp söz bilme mümkinçiligini adanýarlar. Mesela üçün daşyna seredemizde Türkmen dili bilýän adam Türkmen dilini bilýär diýip bilmeýär. İngliz dili bilýän adam ingliz dilini bilýär diýip bilmeýär. Şonýany bizde belli bir terminologiýa sözleri bolýar. O dil olaryň bolsa şu geçýän sapaklarymyzdy öwrenip bilme mümkinçiliklerini adanýarlar. Bizim üstünliklerimiz aýdamyzda, üstünliklerimiz kän başlanmadan Mehmet Aganow maşat bar. Toýlama bu okuwçymyz kiçiliginden bäri fizika ýakpyn. Soň Ýegen Mamyetov Muhammed bar. Ýegen Mamyetov Muhammed şu wagt öýde 5-nji kurs fizik neme döwletden ýer alan okuwçymyz fizika fakultetini okap ýör Maltumul Uniwersitetinde. Soň Artikov Musa, o da fizika fakultetini, Täşif Anna Mehmet, Atajikov Araz Murat. Bu ýylam astronomiýa dersinden altyn asryň altyn dehileri atly ders bätleşigi täze girdildi.
Ine şoňa taýýarlygyňyz nähili ýagdaýda geçdi muallim? İlkinji wagtda aýtmak isleýändim. Başta astronomiýadan olimpiada girdimli diýileni öwrenbegendim. Sebäbi men astronomiýa bilimini universitetde tanadym. Hocam Muhammed Milaýew teleskoby görende diýdim men astronom bolarym diýdim. Sebäbi asmanlary görkezip, asmandaki cisimleri görkezip her seredemede biz asmanda hem aýy, planetany, ýyldyzy görýär we olar bir-birinden aýry-saýry edip bilmegen bir aýratyn okyp bolup durýar. Men degenim dedim aýratynlygymy hem ingliz dilini okutýar, birim türkmen dilini okudan ýagdaýymyzda okuwçymyz biraz artykmaz bilimleri eýe bolup bilýär. Ondan Medine Türegenowa döwlet derejesinde 3-nji ýer aldy astronomiýa ders bäsleşigine gatnaşyp. Şekilde men okuwçylar astronomiýa tapagy gelende birinji öwretgen zadym asmana sereden ýagdaýymyzda aý bilen planetany nähili bir-birinden tapawutlandyryp biler. Olaryň tapawudyny sereden ýagdaýymyzda nähili aýry-saýry edip biler. Ay diýär, ýagty cisim, ay aýdyndyr bu güýje, gyýlar atarlar biýje diýerse. Şonu ay aýdyn diýär, ay ýagty cisimmi. Ýa-da günden gelýän ýagtylyk serpdirýän cisimmi edil aýna ýaly. Ýüz görülýän aýna ýaly. Şunu ýanyklatlaryny diýip sorap, nime delip okuwçylar öwrediňizde has gyzykly bolýar. Indi seretýär, aýymyza sereden ýagdaýymyzda aýyň Türkmen aýy dedi ýörüti Türkmen aýy diýen Türkmen aýy bar. Ona Türkmen aýyny seredip aýy seredip diýen okuwçylar çepelini galdyran ýagdaýyňyzda siz ka harpy görýän bolsaňyz şu kön aýdyr okuwçylar diýip öwretýär. Onuň soňra ýeni çepel galdyraňyzda pa harpy emele gelýänmizde täpjedir. Aslında täze dikinen eňeşiklerinde täpje täze diýip nime düşünýär ýaly täze aýy bolýandyr diýip aýyň dogulanyny dogul aýyň 13-14 15 bolýanyny Ýörüti ölçärikler, fazalaryna görä nähili ýagdaýlar eýe bolup Türkmen aýynyň näçesini asmana seredenlerini bilip bilýänlerini aýtyp geçýär, öwretýär. Diýip bilýärler okuwçylar, "Muallim biz aýdyň giýje, ýok biz aýdyň giýje görüp bilemdik, aý elmidamyz bar. Ýöne günüň ýagtylygyny biz aýy görüp bilemdik. Has ýagty jisim şat. Öňünden çykan ýagdaýyna bir ýagty zady göreňizde, beýle kızatlar görme mümkinçiligimiz peter düşýärler. Edi günüňden şonu ýaly bolýar. Okuwçylarymyzyň iň köp bilesi gelýän zatlar şu asman cisimleri bilen köp gyzyklanýarlar. Onu öwretmek bizim üçin uly awray. Men özüme awray bilýän, şu okuwçylara öwretýändigine, begenýän, bilýän zatlarymy öwretýändigimi, sebäbi Hocam Muallim aýtyp Milaýew, Hocam Muhammed Milaýewiň aýtyp geçýärler. Bir muallim sanlygy gömelgi altyn däldir. Bir muallim hemme kişiň ullanyp bilýän suw çeşmesidir diýär. Bir altyny alyp sanlyga gömüp goýsaň, şu gömülen altyn bolýar, hiç kime mätäşigi bolmaýar, hiç peýdasy bolmaýar. Ýöne akýan bir çeşme suw, bir suw soýany gamyryp bilýär. O teşnadam gamyrmaly. Hemme zada kömegi ýetýär. Edi şonýaly, birem bilýän zatlarymyzy okuwçylarymyzy öwretip bilmegen, ýani şolary şonýalyk soraglar gelen ýagdaýynda şonu aýtyp bilmek men üçin uly bagyt. Men begenýän şeýle okuwçylarymyň bagdygyny hersi inlik sagada gelen çäler bir 10-15 sorag taýýarlap gelýän okuwçylarymyz bar. Şu näme üçin şeýle, bu näme üçin beýle, bu ýagdaýlar näme bolýar, näme ýakyny bolan ýanwar-fevral aýlaryny planetalaryň ýygy derli bolýar. Ähli planetany bir aşary tered çykamyzda görüp bildik. Ine şu an öwrenýän planetamyz bizde 8 planeta dikip 9-njy planetamyz Pluto planeta nimesinden çykarlyp aýtyp Ine şotada degen Merkuri belli bir derejede gyşarmada galan planetalarymyz ýerin biz özümiz ýeriň üstünde duran zaman aýrýar bolýar. Tada 7-8 diýsek, birini aýyrdyk, 7 bolýar, berden aýyrdyk 6. Ine şotada 6 planetanyň ýygy derliginden arkaýyn görüp bildik. Deňleşen. Deňleşen. Taşaryk çykan ýagdaýymyzda planetaları gödökçülük etip bildik. Onu okuwçylar ýörüte tuğra tap gelýärlerden soraýarlar. Muallim şu haýsy planeta, bu haýsy planeta. Näme üçin bu bide has ýakyn bolsa da ýagty görünýän bizden daş bolan has ýagty görünýär. Näme üçin munyň rengi gyzyl, näme üçin munyň rengi goýy. Şu zatlaryň hemmesi bizim çağalarymyň bilesi geljiliginden. Muňa da şükür etmeli, näme şükür etmeli? Arasy asmanymyz bar.
akşam çıkan ýagdaýymyzda arasa asmanymyzda gödökçülük etip bilmäge mümkinçiligimiz bar. Sagdyn nesilimiz, sagdyn çağalarymyz bar. Bulary aslında sada zatlar däl, ulu bir bak. Gelýän çağalarymyz, okuwçylarymyz şunu ýap düşünjeler. Birinji diýen zatymyz asuda, parahat ülkemizde asmanymyzda seredip, asuda asmanymyzda seredip şu zatlar görüp bilmem ulu bir bak. Muallim, okuwçylarymyz halkara ders ýaşaşyklaryna hem gatnaşýar. Ne halkara ders ýaşaşyklaryna gatnaşyp, şonda orna alan okuwçylaryň hakynda da gurrun berýärsiňiz. Hindistan döwletine geçirilen Anita ders ýaşaşyklaryna okuwçylarymyz gitdiler. Olar 7 sanyk orun bilen gelenlerine Mehmet Agan maşa, bir ekirlerimiz var İsa Musa, Artikovlar. Bular bir de boýsonlardylar, gowanlardylar. Döwlet derejesinde ýerak gelip. Sonra online şekilde bu ýaýlymda Kamboçya döwletine halkara taslamat boldy. Taslamada bilen okuwçylarymyz, gyýlarymyz ýörükde çykyş etdiler. Diýweder konçlanyýety var. Sonra Zeynep, Yazım Hamiyedi var. Şular yer almağa başardılar. Okuwçylarymyz yer alan ýagdaýyny biz nähilleýelim, bir çağan degen şiýalyk bilen degen ýa. Özüňizem gitýäňiz moýlum şolar bilen berde o döwür nimesinde nähilleýelim. Online boldy. Online urda bolansa, online gön efirde, gön ýaýlymda bolduk. Online bütün zatlarymyz görkezip bir ingilisini akyn çağalarymyz gurlap bilensen, yani ýene de Türkmenistanyň gaýdalany, agysmany parlatma mümkinçiligi bar. Okuwçylarda nähil täsir galdyrýar, özleri nähil gurrun berýärler, şol täsirlikler barada. Okuwçylar onu bilmeýärler, bizi başda özlerine göwni ýetenek bar, onu hem okuwçylar soň geň görýärler. Biz has ökdöken hem okuwçylar olar gorkup gitýän ýalyk bolup gitýärler, olar has ökde kürt dil bilýär, daşar ýurtlar bilen ýaşaýan ýagdaýlaryna. Ýöne soňundan gelýärler, muallim biz kürt bilýän ekeniň, bizim bilimimiz has güýçli eken, we bilýän zatlarymyz, maglumatlarymyz olara göre has giň eken, şu çağaçlardan bilmeýärler diýip, ingilis dilini, energiýanyň nämedigini kim bilenok diýseňiz hiç kim çykmaz. İngilis dilini, energiýany bilmeýän okuwçymyz ýokdur. Yani şol nimesinden gidip, yani what is the energy diýende, energy is ability to do work diýen okuwçylarymyz hemmesi näme diýen %99% aýtyp biler şeklinde. Son ýaljak nemelerimiz var, gitjek zatlarymyz. Ýöne bular okuwçylarymyz üçin boýsonurýan zatlar. Biz nähilleýänimizde bir soran ýagdaýyna internet açyp görenini arkaýyn ýantdan aýtyp bilýän zat nimeler, kesiplemeler bolup durýar. Onun için näme diýen, her bir muallimiň öz aýratynja nimesi bolýar, bu nödüjegi bolýar. Mende de şu energiýaň nämedigini bildirmek, ähli zatym başlangyjy demlenýän zady bir energiýadan başlanýar. Onun üçin hukman suratda energiýaň nämedigini bilmelim kendiňden bir okuwçy. Dogry aýtýaňyz. Indi bir okuwçynyň has üstünlikli bolmasy üçin diňe bir muallimiň ýa-da okuwçynyň üstünligi bolmaýar. Bir okuwçynyň üstünlikli bolmasy üçin adam näki 3 ojaqda 3 aýagy bir araya getirişini diýalak, bir ýere getirjemleýişini diýalak. Hem enatan, hem muallim, hem okuwçyda isleg bolmaly. Arlaşyk bolmaly. Hukman suratda ara baglanşyk bolup durmaly. Şu hukman suratda ara baglanşyk bolmaly diýen netije gelýär. Üstünlik şol ýagdaýda bolýar. Üstün derece, ýokary derece awraýan şol ýagdaýda ýetip bolýar. Bir adam üstünlikli bolmak isleýän bolsa, ona gollap berýän enatasy ikinji muallimi. Ve ol adamyň okuwçynyň özi bolýar. Mektepde şol sarlaşyk ýitirmeler bolýar muallim. Muallim bolmak ýagdaýynda nähili? Muallim, men pikirimçe muallim edil ýanyp duran bir şem ýaly. Öňünde ýanmaýan şemleren bilen çağalarymyz ýaly. Yani şolary alıp öz şem ýanyp duran şemimizdäki ordumuzy paýlamak, olaryň ýoluny açyp ýagtylandyrmak biziň esasy wezipemiz bolup durýar. Dogry aýtýaňyz. Biz yani öňümizde gelen ýagdaýyny her bir okuwçyny göremde men aslında bir tohum mekanik görýän. Her bir tohumyň içindäki ýazylan programmirowaniýasy, programmasy ütgüşik bolýar. Hiç tohum bir agaçdan bolsa da bir-birine meňdemeýär. Onuň üçin öňümizde gelip oturýan okuwçylaryň her biri meniň üçin tohum. Olar ösdürmek, suwlamak, miweli bolmak, miwelerinden soňra ahyr başly miweler, her bir agaç miweli bolan ýagdaýyna ahyr başly bolýar. Şolar şu derejege getirmek men esasy wezipem, esasy borçum mukanýan. Şoň üçin mugallimçilik kärni ýene bir gezek täzeden
Haýsy kär saýlasyňyz ise mugallimçilik kärini saýlasyň. Sebäbi kärini söýýän, kärini wepaly bolmaga çalışýar. Yani mugallim diýmek, ene diýmek, mugallim diýmek, uýa diýmek, mugallim diýmek, dost diýmek. Gelýän o nime täze ýaş gelýän mugallimlerimize da şonu maslahat berýär. Yani özümüze diýär, bir mugallim nähili bolmaly, näme etmeli, sebäbi her hili ýagdaýlar ýüze çykyp hiç bir okuwçymyz iki bolsa da bir-birine meňzeşler. Ekinlerimiz bar. İki bolsalarym bir-birine meňzeşler. Onun için olar üçin de aýratymyr psihologiýa gerek, aýratymyr pedagogika gerek. Olar öwrenmeli. Edil öňümizde bir kitap duran ýalyk, kitap okuyan ýalyk okap, netijesini getirip, şo taýda bir özümiz öden çykarmaly, netije çykarmaly bolup durýar. Ve olara göre, şolaň hereketlerine göre biz hereket etmeli bolýar. Soňra okuwçy düşünýär, mugallim şuatnyň näçe mugallim okuwçylarym bar, gelip siz näçe geçýärdiňiz diýip. Hem gorkýardyk, hem söýýärdik, hem sylaýardyk diýip. Bir mugallim diýip, bile üç nime häsiýet diýip, birden nime etmek diýip, kyn ekenni. Onun için diyen maslahatımız biz okumanı başarmalı. Her bir okuwçy bizim öňümizde okulman ýatan bir kitapdyr. Olary okumaga başarmaly, olaryň häsiýetlerini öwrenmäge başarmaly. Okuyupsuz okuwçy ýok diýen düşünjeni men ýalanlaýan. Her bir okuwçy okuýup bar. Nähili ýagdaýda bolsun, hökman suratda bir zada okuýup bolýar. Iste maşyna jersin, iste surat çeksin, iste aýdym aýtsyn. İşte matematikany çözsün, kompýutery çözsün, edebiyat okumagy gowursyn, çeper edebiyatları, boşly ýazmany gowursyn, dilleri gowursyn, asmana seretmäni gowursyn. Yani okuyupsuz okuwçy bar diýen mugallimime men garşy çykýan. Dogry. Şol okuýup mugallim açyp, durmuşa geçirmäge okuwça gollaw bermeli, kömek etmeli. Ýolu görkezçiler bolup durmaly biz esasy. Mugallim ders bermekden başga ýene de özüňize aýratyn yolbaşçylyk edýän sanpyňyz bardy da gurrun berseňiz. O men şu ýol neti edenden uçurum berýän, uçurum klasyny 12-nji sınıf, ilkinji 12-nji sınıflar uçurum etýär. Ine şu uçurum klasynda bütün 12-nji sınıflarymyzda ak ýollar göwedesini gelýär. Ine näme diýim? I want all the best things in the world. May all your wishes come true in your life, my dear graduation class. Okuyan sınıflarınızda muallim şeýle de öz ýolbaşçylyk edýän sınıfyňyzda adatdan daşar, tapaktan daşary ýene-de nähili çäreler gurnaýaňyz, nähili işler alyp barýaňyz okuwçylar bilen şo barada da gurrun berseňiz. Bir sapagy okuwçy has gyzykly etmek üçin biz esasy demonstrasiýalar orkazan bolýar. Yani etip bilýän kiçijek tejribelerimiz. Mysal üçin batyş düşündürenimiz ýagdaýyny düşündürenimiz, batyşyň nähili zatdygy, nähili tuğum bilen ördüğüm ayaklarını alıp haytını yüzüp bilýänini, haytını yüzüp bilmeýänini, agzymyzdäki dişlerimiz adı dişlerinin meýdany uly bolup, öňdäki dişlerimiz, kesici dişlerinin meýdanlarynyň kiçik bolmagynyň sebäbini nämedenligini, demirin giňäp bilýärmi, giňäp bilmeýärmi, Buların hemmesini okuwçylary jamy görkezden ýagdaýymyzda demonstrasiýa esasında has gyzykly bolýar we unutulmaýar. Sebäbi her hili ýagdaýda ýadkeşligimiz bar. Mugallim gurlan wagtyny ýadyny saklaýan okuwçylar ýadan wagtyny şonu alyp özlerine etdirip, özlerine görkezden ýagdaýymyzda has o akylyna alýar. Mesela üçin iň sadaja zadym elektroskop. Biz diýär, tebigatda iki sanak variant bar, polazitiv we otritsasiýa. Ve şu elektroskopun sadece usulla yasalmasını okuwçylara görkezýär, özleri yasak gelýär. Ya da bat berip diýelim. Bernoulli'nin prinsiplini düşündüren ýagdaýymyzda okuwçylara bat berip nähili yasamaly. Nähili uçan ýagdaýynda nime haýsy bat berip uçar, sebäbi näme? Şu ýagdaýlary düşündüren ýagdaýymyzda okuwçylara has höwesini, fizika diýen zatymyz diňe bu zat därekin, şu beýleki zatlary ýasamyzda fizika onu düşünýärler. Fizikany bilýän adam bir zady uçýan bolsa, işleýän bolsa, diňe gowul diýär. Şu fizikany diýip netije çykarýarlar. Iň ýönekeýi nähillerin ellerine bir kagaýyz alan ýagdaýlaryna şu kagaýyzy dürli şekilleri berip origami usullary ýasanmyzda görkezip berip bilýär. Mysal üçin bir kuşagaş ýasaýar ýa-da gül jagaş ýasan ýagdaýymyzda şolaryň haýsy gowy hereket nemesi bolýar, haýsy gowy uçuş bolar, haýsy gowy aşağı gaçar. Yerin dartugyjy haýsyna nähili täsir eder. Şular görkezden ýagdaýymyzda okuwçylara has gyzykly bolýar. Ýarşlar etdirýän özlerine, dürli ýarşlar etdirýän. Mysal üçin
merkezi nokta nerede adam bedenine şu ýagdaýy şu hereket edip bilen hani kim edip bilýär edip bolmayan hareketlerimiz var. Şunu eden okuwçy hani bir göreýän edip bilen mugallim näme üçin edip bilen zat diýen soraglar ýüze çykan ýagdaýyny adam bedeniniň merkezi noktadyny nerede şu ýerde bir merkezi noktadyny üýtgetýänligimiz barada mawu nime diýär ýöreýär ýa-da diýer düşünjeler ýer ýa-da renkler var aydamızda adamlarda yürüte nime var? Keselin bir görünüşü var, daltonizm diyen, renk körlüğü diyen keselin görünüşü var. Dürül testlerimiz var, fikrin sınıf okuwçylarymyzda nime. Şotayda renkler ayrı sayılı etip bilýärmi? Renkin içinde haýsy sany görýärler. Şunya gitjek oyunlar bilen biz okuwçylaryň haýsy renki has ukyp oturan renklerin hemmesini görüp bilýärmi? Göz ýagdaýynyň işleş prinsipi nähili? Haýsy renkler bize esas renkler bolup durýar. Şulardyň oyunlar esasyna görkeleninde ýatda galan. Şu renkleri sereden ýagdaýyny, mesela üçin şuna sereden ýagdaýyny haýsy renk diýe ýaşy renk görüp bilmeýär. Ýaşy renk görüp bilmeýän okuwçy şuň içinde oturýarsyň baýdan bilmeýär. Onu seretýärsen haýsy renk görýän, haýsy renk görýän. Onu okuwçy torap bilýär. Ondan nemesine göre. Analiz etýär, haýsy renk, onu şeýle sereden ýagdaýyna gyzyl renk görüp bilmeýänler. Şuň içinde 97-45 baýdan görmeýänler. Şu renkin içinde birinji teýletdi. Ýaşyl renki görmese, onda gyzyl renkde 30 ýaşyň ýalygyny görmeýärmi? Görmeýär. Garan içinde, gara ser içinde. Görmeýär. Bir mugallim görülen ýagdaýyna hem aýdym-aýdyp, hem notaly, hem sazaşykly görülemeli mükemmel. Edil okuwçysyň öňünde bir tonna görülemeler. Mugallim artist bolmaly diýär, okuwçyň öňünde artist bolmaly diýerler. Mugallim siz medeniýete giren bolsaňyz, hökman suratda gowy näme derdiňiz diýip derejäge gelerdiňiz diýip, ýöne mugallimler hemmesi artist bolmaly. Biz şol okuýumyň barymyzda bolmaly we okuwçyga göre şu hereket edip bilmeli. Sesimiziň çykyşy, tonumuz, şunun hemmesini biz sazlap bilmeli. Gıйfalsız mugallim diýmek näme diýmek? Mugallim hemme zady başarýan bir jan koýar bolmaly kanyana. En köp soralýan soraw şu mugallim näme üçin gün doganyna we batanyna uly bolýar? Gün ýokary depemizde kiçik bolýar diýip soraýarlar. Gün ulap kiçik näme diýen düşünje nime diýe ýüze çykýar. Aslında gün batanyna we ýaşan ýagdaýlaryny ulgarma ýaslandyr näme diýär? Gün dogan ýagdaýyna we batan ýagdaýyny ýerin üstündäki jisimler bilen deňeşdirýär. Onu güni biz uly görýär. Ýokary asmana seredemizde günüň ýokajy deňeşdirmäge zat bolmaz. Onun üçin kiçik. Muňa gözüň illüziýasy diýär. Yani illüziýa diýär. Biz başda doganda we ýaşan çağalar soň diýerler, diýär. İllüziýa diýen zat şol ekenini özleri soňra gödýetdirýärler. Döwlet olimpiadasyna gidenler okuwçylar bilen birlikde gitmäge mümkinçilikler öde. Şondan giden ýagdaýymyzda okuwçylar bilen ýörüýtip biz gedelen jetdik Maktumuladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetine. Indi asman işleri öwrenýän kosmos yer jemgyýetiniň alymlary Arkada şäheriniň açylmagynyň 1 ýyllygy münasibetli. Bide ýörüýtip Arkada ýyldygyny asmandaky 1 ýyldygynda Arkada ady goýuldy. Bu şu Arkada ýyldygyny täze açylan ýyldygy gödöwçülük edilen teleskopun sowgat berildi. Onun bu teleskopi bir Maktumuladyna Türkmen Döwlet Uniwersitetiniňken onu görmegi niýetler etdi. Bar okuwçylar bilen gödöwçülük etdik. Gaýtdyk okuwçylarymyz bilen bilelikde. Şu ýagdaýda bizde teknologiýalaryň, ýani sany teknologiýalaryň ösmegi üçin uly mümkinçiliklerimiz var. Toýlama mugallim, ihlasynız ýerine düşdü. Bundan beýlegem ýene-de astronomiýa dersinden 3-nji ýer alan bolsaňyz, 1-nji, 2-nji ýerlere de ýetmek nasip etsen mugallim. Aýdan öýersiz, rahmetler. Mugallim sizdiňe bir okuwçy okutmak bilen dälle, ýene-de okuw gollanmalaryny taýýarlamakda, hem-de programma dönmekde okuýumyz has hem ýokary diýip eşitdik. Şol barada da gurrun beräýsiňiz. Programmýerleme bolan ýagdaýyna biz esasen Android sistemasyny C++ diýýär. Ýani adam bir istenip oýlap tapyş, şoňa mejbur bolanda bolup çykýar. Mesela üçin bir zat sözlük gerek bolýar, şu dille tapmatyk ýagdaýynda men şu dilleri bilýärken näme üçin şu sözlük ýok diýip bilýär. Onuň biologiýa ýa men birinji ýer aldym özüm aslında. Biologiýadan sözlük emetdik, ýasadyk we
programmerlemede öz mektebimin 20-nji mektebiň adynyň 1-nji ornuna nasip bolmak nesip etdi bize. Ýörükde ingilis diline, türkmen diline, rus diline girýän we giren ýagdaýymyzda bize 3 türlüde aýtyp berýär terjimesini we edebiýatçy edebiýatlar okamda biologiýadan istenik ýa-da medisina degişli ýagdaýlarda kitaplary okamyzda arkaý terjime ulanyp bilýän aýratyn biologiýa sözlegi şekilde. Diňe bir özüňiz ulanmak bilen çäklenmän okuwçylara da ýetiren kanal. Okuwçylarym şu gollanman peýdalanyp bilýändirler şeýlermi? Dolama beýleki mektepleriň mugallimleri, öz mektebiňiziň beýleki mugallimleri gollanmaňyzdan peýdalanýandyr. Bular bir ulyş mugallim töweleme. Birim okuwçylaryň arasynda ýörükde ýarşymyz bar. Hemek bilýän Who Want to be Millionaire diýip, ýani kim millioner bolmak isleýär. Şu programmany men fizikanyň we astronomiýanyň üstünlendirdim. Ýani mysal üçin ýeni fizikadan soraw gelýär we o sorawa görä okuwçy jogap berýär. O ýagdaýlary men öwreden zatlarymy nähil öwrenipdir, nähil özleşdiripdir. Şol programmy hem gyzykly bolýar, ýatda galyjy bolýar. Şu şekilde okuwçylara gyzykly bolar ýaly edip programmada düzdür. Okuwçylara nimetden gyzykly bolýan zatlaryny oturup diýär bir zady nähil gyzykly etip bolar, bir zady nähil ýatda galar bolup biler, galar ýaly etip bolar. Ýani esasy maksatymyz şu bolup dur. Diňe öwretmek dälärni öwreden zadymyzy durmuşa geçirip ulanyp bilmek. Yani maksatymyz bolup dur. Mugallim, okadýan sınıflaryňyzda şeýlede sınıf ýolu başçylygy diýen sınıfyňyzda enatalar bilen işlemek nähili? Inni başymyzdan geçen gyzykça gyzyklyca wakany aýtsam, biz sapamyz ingilis diline geçende bir gelip bir enata gelipdir. Ondan çağasynyň ýagdaýyny bilmegi isleýär, okuwa ýetişdigini ýagdaýyny soramak üçin jaňa çelle ders tutoriýança daşyna garaşypdyr. Bizim ingilis dilini öwretýär. Ýani enata geldi, ýanyna bardym, ýüzüme seretdi, gitdi. Soňra okuwçyny çağırdy, ýani sizin enataňyz men üçin geldi diýip sorandy. Mugallim bilemek diýdi. Soňky sapar gelene ýa-da enatamyz bilen görüşen ýagdaýymyzda şonda men üçin giden barada soradym. Arkaň türkmen diline görüşme. Ol meni başga milletlerden, türkmen dilini bilmeýän diýip düşünüpdir. Şoň üçin haýsy dili gurulajagyny bilmäni ýygyna beripdir, ýüzüme seredipdir. Men ýüzüne seredýän salam diýsem, onu da düşünmedi. Şol ýagdaýda ingilis dilini okadan soň sapaklarymyzy şunýalyk ýagdaý boldy, daşyna diňläp durupdyr we haýsy dili gurulajagyny bilmäni gelip gidipdir. Şonýalyk pursatçyklar bar. Imkan kynçylyklar çekenler, enatalaryň hemmesiniň öňüne goýan maksatlary bar. O da çağalarynyň bilimli, ulumly bolup ýetişmegi, her bir okuwçynyň bir käre eýe bolmagyny isleýärler. Onuň üçin biz enatalar bilen habarlaşýar, enatalarym bizi gollaýarlar, biz hem olary gollaýar, kömek etýär, şeý diýip okuwçynyň has bilimli bolmagyna içergi berýär. Mugallim ýokary okuw mektebi tamamlap, mektebe gelen täze mugallimler bilen halipaçylyk, şagirtlik ýoly bardyr. Ine şol barada öz halipaçylyk edýän mugallimleriň hakynda gurrun berseňiz. Inni gelýän ýaş mugallimleri biz edir uýuýalyk, aýallaýalyk bolmaly birinji sola we okumagyň hiç ýaşynyň bolmaýanlygyny düşünüp bilmeli. Yani elmidan biz gözleýişde bolmaly, okumakda bolmaly. Sebebi her gün täze ilmlaryň açylışlary bolýar. Onuň üçin biz has köp bilýän bolmaly. Sebebi okuwçylar bizi näme diýip bilýärler? Bir ýerler agyrsa da gelip mugallim ştaýym agyrýar, näme üçin diýip sorap bilýärler. Bizi doktor ýerine goýýarlar. Ya da plan ýagdaýda bir ýer bir zat etjek bolýan boly, şunem üçin işäne gadyp injener ýerine de goýup bilýärler. Guruluşy geçjek bolýar, bu nähil? Şu zatlardan hem zatlardan bizim başymyz çykarýanyk biz okuyan adamlar bolmaly. İlkinji berjek maslahatlarym ýaş hünärmenleriň gelýän ýaş mugallimlerimiz da ilmide ama bilim gözleýişinde bolmaly we nähilliýini. Bilimin gözleýişine bolşumy ýalagan eýe bolan kärimi söýmeli. Eger o kärimi söýmesek bolmaýan. Güler ýüzli bolmaly, ýylgyrçy bolmaly. Sebebi näme diýilýär? Şu sözde şu goşgy bentlerini goýarýan. Ýylgyrýan adamyň ýüregi ýagty, ýylgyryn siz bir-birige ýylgyryn, ýylgyrş baş etýär nurany tagty, ýylgyryn siz bir-birige ýylgyryn. Sebebi ýylgyrmak köp zady ütketýän. Mugallim şeýle täsirli, gyzykly gurrunlar berdiňiz. Köp sag bolun. Size saýlap alan käriňizde, kesbiňizden kemal tapyň diýesim gelýär.
okuwçylaryňyzy okutmakda, ýyle göreli bolmakda, halkyň içine agry alanmakda mundan beýlekim ol üstünliklere ýar bolsun. Janyňa sag bolsun, başyňa dik bolsun. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gahryman arkadagymyzyň, arkadagly terdarymyzyň saýasyna mundan beýlekim işleriňiz rowaj alsyn, üstünliklerden üstünliklere ýetmegi arzu etýän sag bolun. Menin size sag bolsun aýtmak isleýän minnetdarlygymy bildirýän. Sag bolun. Mehribarlar, şunuň bilen mertebe gepleşigimizi tamamlaýar. Innik sanymda çelli, hoş sag bolun.